Türkmenistanyň öňkü prezidenti Häzir Halk Maslahatynyň başlygy Gurbanyguly Berdimuhammedowyň Mara eden saparyndan soň Sebitde güýçli depginde arasaçylyk işleri geçirilip başlandy. Büdjetçiler bu işlere badalga berilmeginiň öňkü prezidentiň Mara eden saparynyň dowamında onuň agdyna gum bölejikleriniň girmegi bilen baglanyşyklydygyny aýdýarlar. Bu ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 17 ýanwarda Sebitden maglumat berdi. Arasaçylyk işgärlerinden başga da ähli idara kärhanalaryň Sultanda bilim işgärleri köpçülükle ýowura çekilýärler. Her gün köçüler suwlanyp ýuwulýar, süpürilýär. Arçylar hem suw sepilip ýuwulýar. Binalaryň pinjireleri, diwarlary ýuwulýar. Dip marly büdjet işäri anonim şertde habarçymyza gurrun berdi. Büdjet işärleriniň ençemesiniň tasdiklamagyna görä, arasaçylyk işleriniň alınıp barlyşyna velayet, şäher we etrap häkimleriniň hut özleri gözegçilik edýär. Ýowaryň geçirilmeginiň sebäpleri barada ilat köpçüligine açaçan resmi düşündürüş berilmeýär. Ýöne büdjet işärleriniň ençemesi Mary şäher häkimliginiň wekillerine salgylanyp bu çärelere badalga berilmegine öňkü prezident Mara gelip gürlendi, onuň agdyna gum bölejikleriniň girmeginiň sebäp bolandygyna aýdýar. Häkimligiň wekilleri ýowaryň öňü türüsine büdjet işgärleri bilen geçiren gysga ýygnygyny Gurbanyguly Berdimuhammedowyň agdyna giren gum bölejikleriniň diýişiniň arasyna gidip diýişlerini gyjyrdadygyny hem aýtdy. Olaryň sözlerine görä şondan soňra öňkü prezident Daştowre we Gödaýlanyň ähli ýerini gummasyp duranyny görüpdir we welayet häkimine Sebitde arasaçylyk işleriniň güni jaý geçirilmänligini üntü çekipdir. Şeýle-de ol häkime welayety gaty hapa saklaýanyny hem aýdyp tiz wagtda arasaçylyk işlerini geçirmegi tapşyrypdyr we oňa käýinç oglan edipdir. Dip büdjet işgäri gurrun berdi. Bellesek ýurdun berk döwlet gözegçiligindäki media serişdelerinde bu aýdylan ýagdaýlar şol sanda Marynyň häkimine käýinç oglan edilendigi barada kelam agyz söz aýdylmaýar. Azatlygyň bu barada velayet we şäher häkimliklerinden telefon arkaly kommentari almak synanşyklary hem oňy netije bermedi. Şu günler Balkan welaýatynyň Türkmenmaş etrawynyň orta mekdeplerine Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedowyň hem de Halk Maslahatynyň başlygy Gurbanyguly Berdimuhammedowyň portretlerini, şeýle-de ýylyň şygarlary ýazylan plakatlary satyn almak üçin mugullimlerden pul toplanýar. Mugullimler pul tapmakda kösenýär. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 16 ýanwarda Sebitden maglumat berdi. Her bir mugullim ýylyň şygarlaryny çalışmak üçin 25 manat, portretler üçin 65 manat pul tölemeli bolýar. Dusen beguni etrawyň bir näçe mekdepleriniň mugullimlary özlerinden talap edilen pullary tapyp bilmeýän her bir okuwça 10 manat müçberinde salgydylar. Diýip bilim işgärleri Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Şu ýyl Türkmenistana büdjet işgärleriniň zähmet haklary täze baýramçylygy münasibetli möhletiniň öň 20 dekabrda geçirildi. Aýlyklaryň, döwlet kömek pullarynyň we pensiýalaryň tölenilmeginden bäri tas bir aý gulay wagt geçdi. Ýöne entek ýanwaryň ortasy, aýyň soňuna çenli ýene 2 hepde töwereg wagt bar. Kyn ýeri Balkanyň mugullimler dekabrda özleriniň 2 aýyň zähmet hakyny dekabr aýy 3-nde Yanvar aýy üçin aýlyk haklaryny kabul edip alanyklaryny aýdýarlar. 2 aýyň zähmet hakyny öňünden alan bilim işgärleri öňkü we häzirki prezidentleriň portretlerini, şeýle-de ýylyň şygarlary ýazylan plakatlary çalışmak üçin pullarynyň eýýäm gutaranyny aýdýarlar. Türkmenistanda dowam edýän mali ykdysady kynçylyklar ýylatyň gapçygyna agram salýar. 2 aýyň zähmet haky täze ýyl bayramçylygynyň çykdyjylaryny hem hasaba goşanyny görnüşinden bary ýok bir aý oňuşmagy ýetýär. Üstesine ýylyň başyna prezidentiň portretlerini we ýylyň şygarlaryny çalışmak üçin çykdyj etmeli bolýar. Türkmenistanda inne her bir ýyly belli bir şygarasyna kabul etmek däwe öwrüldi. Türkmen mejlisi dekabryň ahyryna Gurbanyguly Berdimuhammedowyň bir şygyr setirini ýylyň şygary oglan etdi. Pähim paýhas ummany mawtum bolup Pragy Türkmenistana 2024-nji ýylyň şygary boldy. Ýylyň şygarynyň çalışylmagy ýurdun ähli künjeklerine ýylyň şygary ýazylan plakatlaryň we billboardlaryň hem çalışyrylymalydygyny aňladýar. Bu bolsa hem büdjet işgärlerine hem de edara kärhanalara goşmaça çykdyjy getirýär. Ýöne 2024-nji ýyl büdjet işgärleri üçin goşa çykdyjyny öz ýany bilen getirdi. Sebäbi Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow özüniň Ýaşlar Watanyň daýanjy atly ilkinji kitabyny türkmen halkyna sowgat etdi. Bu bolsa mugullimlaryň mejburi çykdyjylaryny 2 hesse artdyrdy. Ýöne diňe şygar ýa-da kitap
kitap däleýsem portretler hem täzelenmeli boldy. Özü hem diňe bir prezidentin portretleri däl halk maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedowyň hem portretleri çalşyrylmaly. Olaryň ikisiniň de ellerine ýaşlaryň ýany kitabyny götürüp düşen portretleri edara kärhanalary asylmaly. Şeýlelikde bir şygar bir kitap we iki portret çalşyrylmaly. Balkany Azatlygyň habarçylary bilen gurrundaş bolan ikinji bir magarif işgary 148 manat meşburyny pul töläp täze kitaby satyn alanyny gurrun berýär. Yanwaryň başynda 148 manat pul töläp prezidentiň täze kitabyny satyn aldyk. Gazet jurnallar için 106 manat töledik. Indi şygarlara we portretlere de pul çykarmaly. Diýip orta ýaşly mugallim aýdýar. Biz mugallimler bolup öz üstümizde ýüklenilýän pullary okuwçylaryň üstüne ýüklemegi göz öňüne tutýarys. Diýip ol sözüniň üstüne ýetirýär. Balkanly bir ýaş mugallim Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaşykdy. Özüniň hal ahwaly barada gurrun berdi. Ýanwarda büdjet işgärlerinde pul bolmaýar. Dekabrda aýlyklary öňünden aldyk. Bu ay maşgylamyzyň çörek puly gaýgy. Diýip ol aýtdy. Üstesine şygarlary, plakatlary, portretleri we kitaplary pul çykarmaly. Ýene bir mugallim özüniň iş ýüküniň bir stavka sähel ýetmeýändigini aýdýar. Bir stavka mugallimiň aýlyk haky 2210 manat bolýar. Meniň aýlygym 1800 manat. Aýalym işsiz, üç çağam bar. Maşgalamy iklemek agyr. Şäherde ady karitlarynyň bahalary gymmat. Diýip magarif işgär aýdýar we goşmaça çykdyjylary zerur däl hasaplaýanyny belläp sözüniň üstüne ýetirýär. Azatlyk radiosynyň mektepleriň belgileri, mugallimlaryň adlary we familiýalary bar. Ýöne redaksiýa olary agdamakdan saklanýar. Türkmenistanda işçiligiň derejesini örkezýän tahyk statistik maglumatlar köpçüligi el ýeterli däl. Ýöne döwlet edara kärhanalary ilatyň esasy iş üçinçileri hasaplanýar. Döwlet edara kärhanalaryna işlemegiň hem öz şertleri we talaplary bar. Şol talaplardan biri hem häkimetler tarapyndan talap edilenine pul bermeli. Durly düşündürüş esasyny häkimetler tarapyndan büdjet işgärlerinden pul talap edilip bilinýär. Sorulýan pullar tebigaty gorumagy, prezidentiň portretlerini satyn almagy, paýty ýygynmagy goşant goşmagy köpçüliklerin tigirli çärelerde tigir satyn almagy diýen ýaly görkezmeleri esaslanýar. Görkezmeler dilden berilýär, ýöne berk berja edilýär. Bu gedek Balkanyň portretleri, şygarlary we prezidentiň kitaplaryny satyn almak üçin pul toplanýar. Zerur bolan pul serişdelerini toplamak üçin büdjet işgärlerine möhlet berilýär. Köplen şol möhlet tamamlanmanka pul tawsyryklarynyň dogry berja edilmegi talap edilýär. Etrap bilim müdirligi portretler we şygarlar üçin 17-nji ýanwara çenli möhlet berdi. Bu wagt möhletiniň dowamında pullar doly toplanylmaly. Diýip bir mektep resmi Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Mektep müdirleri sorulýan pullaryň möhletinden öň geçirilmegi üçin bar bolan ähli mümkinçilikleriň gaýgyrylmazlygyny maslahat berýärler. Nireden hem bolsa pul tapyň. Prosentine karzyny alyp bilýän bolsaňyz alyň. Sorulýan pullary tapyp bilmeseňiz arzaňyzy ýazyň da gidiberiň. Diýip bir mugallim mektep müdiriniň aýdan sözlerini sitirýär. Balkanyň mekteplerinde mugallimlerden toplanýan pullar Aşgabatda iýerilýär. Odessa Gara deňizi portuny şikestlenmeleri we maddi ýany getiren Rus dron hüjüminiň ýygyany söwüş uçurlarynyň Russiýanyň içine harby howa bazalarynyň asmana göterilmegi bilen Ukraina 17-nji ýanwarda tutuş ýurt boýunça howa hüjüm duýduruşlaryny eglan etdi. Ukrainanyň howa güýçleri bir MiG-31 Rus söwüş uçurynyň Russiýanyň Demirgazy Kassiýatiýa sewitindäki Mozdok harby howa bazasynyň asmana göterilendigini Telegramda duýdurdy. Telegramnaky esewan edici kanallar Il-78M ýanygy çuýjy uçurynyň hem howadadygyny habar berdiler. 17-nji ýanwarda Irdan Odessa amala aşyrylan Rus dron hüjümi 3 adamy yaralady we raýat ýaşaýyşçy infrastrukturasyna ziýan ýetirdi. 130 adam evakuasiýa edildi diýip sewit häkimi Oleg Kipr Telegramna aýtdy. Günorta Ukrainanyň gorunmak güýçleri hem aýry başga beýanat berip Odessa edilen hüjümne Irany öndürilen 11 sany dronyň urulyp ýykylandygyny, urulan pilotsuz enjamlaryň galandylarynyň köp böleginiň deňde gaçanyny aýtdy. Howa gorunuş bölümçileri 3 sagat töwerew işledi. Düşmanyň esasy tagyllalary Odessa hüjümine gönükdirildi diýip harbylar beýanat berdi. Rus goşunlary 16-njy ýanwarda agşam Ukrainanyň iň iri ikinji şäher bolan Kharkiw, Russiýanyň Belgorod sewitinden atylan 2 sany S-300 raketalary bilen hüjüm etdiler. Bu hüjümde 17 adam yaralandy, olardan 14 adam keselhana ýerleşdirildi. Bu aralykda NATO'nyň harby komitetiniň başlygy Bob Bayer 17-nji ýanwarda Brüsselde eden çykyşyny ýaranlygyň Ukraina
näçe wagt gerek bolsa şonça da goldaw bermegi dowam etdirjekdigini aýtdy. Bugün Russiýanyň 3 güne çeker öýden uruşunyň 693-nji güni. Ukraina öňümüzdäki her bir günüň dowamyny biziň goldawmyza eýe bolar. Sebäbi bu uruşuň netijesi dünýäniň ykbalyny kesgitler diýip Bauer NATO'nun gorunmak ministrlerinin ýygnygyny aýtdy. Bu uruş hiç açan Russiýanyň üstüne Ukraina ýa-da NATO tarapynyň awanýan hakyky howpsuzlyk wehimi barada bolmady. Bu uruş Russiýanyň ýer şarynaky islenlik fiziki ýaragdan has güýçli bolan ýaragdan demokratiýadan gorkmagy zerarly barýar. Ukrainanyň halky demokratik hukuklary eýe bolup bilseler, onu Russiýanyň halky hem şeýle islegleri hyjulanyp başlarlar diýip Bauer aýtdy. Şeýle-de 31 awdas bolan ýaranlykda söwüş taýýarlygy babatyny düýüpli gözden geçirmelere çagyryş etdi. Soňky Rus hüjümleri Birleşen Milletler Guramasynyň Ukrainada soňky bir näçe hepdäniň dowamyny raket we dron zarbalarynyň geriminiň adatdan daşary artmagy zerarly adam pidalarynyň birden ýok bolanyny aýdan wagtyna bolup geçýär. Rus zarbalary dekabryň özüne 101 asuda raýaty öldürdi. 491 adam şikestlendi. Munyň bilen tasdik bolan adam pidalarynyň sany aýma-aý deňeşdirilene 26,5 götürüm artdy diýip Birleşen Milletler Guramasynyň Ukrainada adam hukuklaryny esewan edici missiýasynyň 16-njy ýanwarda çap eden hasabatyny aýdylýar. Dekabrda adam pidalarynyň artmagy esasan Russiýanyň ýaraly güýçleriniň 29-30 dekabrda Ukrainada raket we kamikaze dron hüjümlerini ýygjanlaşdyrmagy zerarly bolup geçdi. Ýaraklaryň şeýle görnüşleri bilen edilen hüjümler dekabrdaky adam pidalarynyň 34 götürümini emele getirdi. Noýabrda bu görkeziji 16 götürme deň bolupdy diýip hasabat aýtdy. Adam hukuklaryny esewan edici missiýanyň başlygy Daniel Bell dekabrın ahyryna we ýanwaryň başlaryna bolan hüjüm torkunlarynyň 2023-nji ýylda hasabalynan pese gaçyş meýillerini ýygyna öwrendigini aýtdy. Bu hüjümler Russiýanyň Ukrainada tas 2 ýyl bäri dowam etdirýän giňerimli çodurşuny agyr ýetkilere döz gelýän asuda Ukrain halkyna betbagtçylyk we weýrançylyk getirdi diýip Bell aýtdy.